Gurulup ulanılmagy berleýän kaçan klinikalarda ýa-da hastaxanalarda häzirki zaman lukmançylyk enjamlarynyň baş çykaryp bilýän lukmanlar ýok. Hey şu ýagdaý bir göreňde okmy diýip türkmen dilli onlaýn pikir alışmalarda Aşgabatdaky Halkara Pediatriýa merkeziniň guruluşyk meýdançasyna amala aşyrylan ýokary derejeli sapar tesbirlenýär. Türkmenistanyň halk maslahatynyň başçy Gurbanly Berdimuhammedow 4-nji martda Aşgabat şäheri boýunça iş saparyna amala aşyryp täze Halkara merkeziniň guruluşyk meýdançasyna baryp gördü diýip döwlet telewizionyasy habar berýär. Berdimuhammedow saparynyň dowamyny lukmançylyk edarasynyň binagerlik aýratynlyklary, onuň bölümleriniň enjamlaşdyrylyşy hemde ulanylýan guruluşyk we bezek serişdeleri bilen tanışdy diýip resmi habarlarda aýdylýar. Ýurdun ýokary derejeli saglyk resmileri guruluşyk meýdançasyna geçiren iş maslahatyny Halkara Saglyk Merkezindäki lukmançylyk enjamlarynyň diňe bir Türkmenistanyna däleýsem tutuş sebitde ilkinji gedek ornaşdyryljak häzirki zaman lukmançylyk enjamlary bolanyny aýtdy. Ýurdun saglyk pudawyna bar bolan dowamly kemçiliklerden şikaýet edýän raýatlaryň birnäçesi guruluşygy dowam edýän lukmançylyk desasyna malaşylan ýokary derejeli iş saparynyň döwlet telewizionysyna görkezilip saglyk pudawyna öýtüşleriň wagt edilmegini propaganda häsiýetlendirdiler. Hemde ýurdun lukmançylyk pudawyna käbir gözgüni ýagdaýlara üntü çekdiler. Utançly bolsa da aýdaýyn ýöne ýurdun paýtagtynda ýaşawam ukyply we öz işini bilýän ginekologlary, akuşerleri we pediatrlary tapyp bilemzok. Bu bir akla sığmajak zat. Ene Mehri merkezinde bir giden medisina enjamlary bar. Emma olary hiç bir lukman işlenip bilenok. Diýip Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy Üşçaganyň Ejet Azat radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Lukmançylyk ýaşlandyryş ulgamy hem dowly çagşady. Onda näme manynyň galandygyna da düşünüp bilemok. Diýip ol sözüniň üstüne getirdi. Ýurt raýatlary hususan sebitlerin ýaşaýjylary ýurdun saglyk pudawyna ýyllar boýy dowam edýän problemlerden şikaýet edip berýärler. Azatlyk radiosynyň habarçylary şeýle şikaýetleriň fonuny mundan mümkinçiligi bolan Türkmenistanyň saglyk bejeriklerini almak üçin Hindistan, Iran, Türkiýe ýa-da Özbekistan ýaly ýurtlara gidýänini habar beripdiler. Şeýle habarlar ýurdun lukmançylyk pudawynyň kadr meselelerine, öz işine ustad Kamil lukmanlaryň taýýarlanylmagy bilen bagly problemlary üntü çekipdi. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan paýtagtly ene ýurtda üpçünçilik pet hojuluklara döwlet lukmançylyk kömeginiň el ýetirliginiň üpçün edilmeýänini aýtdy. Ana o şäherden bolan bir näçe pensioner habarçylarymyz bilen gurrundaşlykda ýurtda ýylatyň talaplaryny ödäp biljek saglyk goraýyş ulgamynyň ýokdugyny, paýtagtyň köp sany bejeriş merkezlerine garamazdan olarda ýörüýte ugurlar boýunça aýratyn hünärmenleriň ýokdugyny, meselem käbir lukmançylyk merkezlerine neurohirurgiýa, gastroenterologiýa, endokrinologiýa, venerologiýa we onkologiýa ugurlar boýunça lukmanlar ederek maşgala lukmanlarynyň ýa-da adaty terapewtleriň işleýänini aýtdylar. Ýurdun beýlik sebitlerini Azatlyk radiosynyň habarçylary bilen gurrundaş bolan raýatlaryň birmeňde şikaýetler bilen saglyk pudawyna nowtanlyklara üntü çekdiler. Olar döwlet lukmançylyk ulgamynyň dogry çagşandygyny, raýatlaryň lukmançylyk hyzmatlaryna bolan el ýetirliginiň üpçün edilmeýänini aýtdylar. Bu ulgamda hojuluk hasaplaşyny ornaşdyrmak boýunça ýerine getirilen işler hünärmenleri we ýylatyň hususan gurbu pes maşgalalaryň saglyk hyzmatlarynyň üpçünçiligini çäklendirdi. Döwlet lukmançylygy dogry çagşady, hiç ýyly muht bejerigi ýok. Her bir ädimiň pul, ýöne şunça beren puluňa görä netijeli bejerigi alyp bilmeýärsiň. Gowsy şol pulu men hususy klinika töläýin. Ýöne jogapkärli we netijeli kömek alaýyn. Diýip marly büdjet işgär edýär. Bu aralykda ýerli synçlar ýurtda dowam edýän agyr ykdysady kynçylyklaryň fonuny häkimetleriň basyşlaryna garamazdan ýurtda keset çağılar üçin halkdan kömek soraýan adamlaryň köpelenigini, öňler olaryň aglabasynyň hökümete ýüzenip kömek soran bolsalar, häzir olaryň köp halatda diňe halkdan haraý soraýanlyklaryny aýdýarlar. Gurbanly Berdimuhammedow saglyk desasynyň guruluşyk meýdançasyna malaşylan iş saparyny öňüne barjy enjamlar bilen işije hünärmenleriň ýokary derejede taýýarlanmagynyň möhümligine üntü çekdi. Hemde iş ýerde emeli aň we sany tehnologiýalaryň ulanylmagynyň lukmançylyk hyzmatlaryny hil taýdan täze derejä çykarmaga mümkinçilik berjekdigini belledi. Halk maslahatynyň başçy Aşgabat şäher boýunça malaşylan iş saparynyň ýa-ni pensiýany bugüni arkada şäher boýunça hem iş saparyna malaşyrdy. Ol ýerde alınıp barlayan guruluşyk işler bilen tanışdy. Aşgabatyň edara kärhanalarynyň we döwlet okuw jaýlarynyň ählisinde durmuşa çykan zenanlardan sary reňkde öýme we gyzlardan sary reňkde ýalyk daňynmak talap edilýär. Edara ýolbaşçylary ýurtda aýal gyzlaryň geýmine değişli nowatdaky täze talabyň sebäbini düşündirmezden diňe ýokurdan berilen görkezme diýmek bilen çäklenýärler. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 7-nji martda Aşgabatdan maglumat berdi. Sary öýme ýa-da ýalyk takynmak barada täze talap şöýleň başyndan tapgyrlaýyn esasda ýuwaş-ýuwaşdan güýje gerizilip başlandy. Ýöne bu mart aýynyň başyndan bäri doly we berk talap edilýär.
Diýip ýagdaýlardan habarly büdjet işgäri anonimlik şertinde aýtdy. Türkmenistanda indi 20 ýyla goloý wagt bäri edara kärhanalarda işleýän aýal gyzlardan milli köýnök giýmek bilen bir hatarda başyna öýme ýa-da ýaglyk daňynmak talap edilýär. Emma mundan ozal aýal gyzlar üçin baş öýmäniň we ýaglygyň reňkini çäklendirme ýokdy. Durmuşa çykan zenanlar ýa-da gyzlar dürli reňkdäki we güllü öýmäni ýaglygy dakynıp bilýärdiler. Täze talap döwlet okuw jaýlarynda okuyan zenanlara hem degişli gyzlar öňkütýaly tahýa talabyny berjäy edýän mahaly durmuşa çykan talip zenanlardan sary reňkde öýme dakynmak talap edilýär. Diýip paýtagtyň ýokary okuw jaýlarynyň birinde okuyan talip zenan anonimlik şertinde gurrun berdi. Edara kärhanalaryň işgärleri bölüminiň ýolbaşçylary aýal gyzlara bu talaba boyun bolmadyklaryň işden boşadyljakdygyny, okuwdan çykaryljakdygyny hem duýdurýarlar. Şol bir wagtda olar aýal gyzlaryň geýmine degişli nowbatdaky talabyň sebäbini düşündirmeýärler. Edara ýolbaşçylary diňe ýokardan berilen görkezme diýmek bilen çäklenýärler. Ýöne paýtagtyň döwlet edaralarynda işleýän çeşmelerimiziň bir näçesi talabyň öňkü prezident, häzir halk maslahatynyň başlygy Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň aýalynyň we aýal doganlarynyň köpçüligi sary öýme we ýaglyk daňynyp çykmagy bilen baglanşyklydygyny aýdýar. Bu ýagdaýy ýyzarlayan döwlet emeldarlary ähli edara kärhanalarda zähmet çekýän okuyan aýal gyzlara sary reňkde öýme we ýaglyk daňynmak talabyny güýje girizdiler. Sebäbi olar prezidente we onuň kakasyna ýaraňjaňlyk etmek isleýärler diýip çeşmämiz aýtdy. Aýal gyzlaryň köpüsi hem bu pikir bilen ylalaşyp döwlet emeldarlarynyň öz wezipesinde oturmak üçin göz çykynç hereketlere baş goşup özlerine tawin ilata azar berýändigini aýdýar. Bu ýagdaýyň haçan soňy gelirkä, aýal gyzlaryň mertebetiniň depelenmegi haçan soňlanarka? Diýip aşawatly büdjet işgäri bellidi. Azatlyk bu ýagdaýlar barada paýtagtyň degişli häkimetlerinden şol sanda Türkmenistanyň Zenanlar Birleşiginden tesbir alyp bilmedi. Sary öýme we ýaglyk talaby paýtagtda aýal gyzlaryň geýmine degişli çäklendirme barada azatlyga şu ýylyň başyndan bäri gelip gowşan ikinji maglumatlar. Ýanwar aýynyň ahirinde Aşgabatda häkimetleriň bank pudowynyň ähli zenan işgärleri üçin bir meňdeş ýaşyl reňkdäki milli eşi geýmek talabyny güýje girdendig barada habarçylarymyz maglumat berdiler. Aýal gyzlar ýaşyl köýnüň üstünden ýaşyl reňkde kürte hem geýmeli edildiler. Aýal gyzlaryň jyns taýdan deň hukuklydygyny ýygy-ýygydan tekrarlayan türkmen häkimetleri zenanlary daşky keşpi, geými, özüni alyp barşy bilen bagly basyşlara ýyllar boýy sezewar edip gelýärler. Ýurtda aýal gyzlaryň daşky keşpi we geýimleri häkimetler tarapyndan hemişe bir gözökçülük aslynda saklanýar. Soňky 10 ýylyň dowamynda güýçlenen bu gözökçülük Serdar Berdimuhammedowyň prezidentlige girişmeginiň izi süre hasta batlanypdy. Edara kärhanalarda aýal gyzlardan milli egin eşikleri geýmek talaby indi onlarça ýyl bäri bolsa da soňky ýyllarda olaryň reňki, görnüşi bilen bagly çäklendirmeleriň ençemesi güýje girizildi. Aýal gyzlardan beýlekler bilen bir hatarda ýakasy dik, ýapyk, döşü görünmeýän milli ýakaly giň köýnek geýmek we onuň aşagyndan tomsun jokrama ıssysynda hem milli balak geýmek talap edilýär. Türkmen häkimetleri aýal gyzlaryň gözellik hyzmatlaryna, olardan peýdalanmagyna degişli hem çäklendirmeleriň ençemesini güýje girizdiler. Häkimet wekilleri dilden berýän maglumatlarynda bu çäreleri milliligi saklamak bilen düşündirip aýal gyzlara tebii gözelligi wagyz etdiler. Türkmen häkimetleri we media serişdeleri bu ýagdaýlar barada açaçan gurrun gozamaýarlar. Amerikanyň prezidenti Donald Trump NATO'nu goldamak baradaky itileglerine şüphe bildirip, egerde günwatar harby ýaranygyna agza ýurtlar öz gorunusyna yeterlik derejede maliýet listesini bölüp bermese, onda Birleşen Ştatlaryň olary goramakdan ýüz öwürjekdigini duýdurdy. Bu bir sagdyn pikir, dogry dämi diýip Trump 6 martda Ak Tamda jurnalistlere aýtdy. Eger olar tilap bilmese, men olary goramaryn, ýok men olary goramaryn diýip Trump sözüne goşdy.
Ol bu garaýsyny 2017-2021 ýyllar aralygyndaky ilkinji prezidentlik möhletinde NATO ýaranlaryna açyk mälim edendigini, netijede agzalaryň köpüsiniň gorunys çykdyjylaryny artdyrandygyny, ýöne entek ýeterlik derejede däldigini bellidi. Olar has köp tölemeli diýip Trump sözüniň üstüne ýetirdi. Trump ilkinji prezidentlik döwründe NATO agzalarynyň gorunys çykdyjylaryny jemi içerki önlemiň 2%-ni ýetirmegi talap edipdi. Bu borsnama 2014-nji ýylda kabul edilip, indiki 10 ýyllykda ýerine ýetirilmelidi. Häzirki wagtda NATO'nun azyndan 24 agzasy bu talaby ýerine ýetirýär. Şeýle-de bolsa, Trump soňky beýanatlarynda bu görkezijileriň 5% çelini ýokurlandyrylmagynyň zerurdygyny öňe sürdi. Emma köp agza döwlet bu tekliwe ykdysady taýdan mümkin däl diýip baha berdi. Häzirki wagtda diňe Polşa gorunç çykdyjylaryny 5% çägine ýakyn ýetirdi. Estonia we Litwa hem ýakyn geljekde bu dereje ýetmegi maksat edinýändiklerini habar berdiler. Trump'ın soňky tankydy beýanatlaryna garamazdan ol fevral aýynyň ahyrynda Britaniýanyň premier ministri Keir Starmer bilen birlikde çykyş edip, NATO'nun özara goruk şertnamasy bolan 5-nji maddasyna ıgrarlydygyny ýene bir gezek tasdiklapdy. Bu pozisiýa fevral aýynda Brüsselde geçirilen NATO'nun gorunmak ministrleriniň duşugynda Amerikanyň gorunmak sekretary Pete Hegseth tarapyndan hem bir näçe gezek hem açyk hem de hususy duşuklarda ýene bir gezek gaýtalanypdy. Häzirki wagtda Amerikanyň takminan 100.000 harby gullukçysy Ýewropada ýerleşdirilip, olaryň köpüsi Germaniýada, Italiýada we Britaniýada saklanýar. NATO 1949-njy ýylda Ikinji jahan uruşundan soň Sowet Soýuzynyň agresiýasyna garşy durmak maksady bilen Amerika we 11 tane beýlik ýurt tarapyndan döredildi. Onuň düzümine ozal Sowet Soýuzynyň bir bölegi bolan ýa-da onuň täsirinde bolan bir näçe ýurt hem goşuldy. Trump öz çykyşynda NATO'nun beýlik ýurtlarynyň Amerikany goramak üçin şeýle bir tagalla etmejekdigini öňe sürdi. Siz NATO bilen bagly iň uly meselemi bilýärsiňizmi? Men ol adamlary gowy tanaýaryn. Olar meniň dostlarym. Emma Amerika kyn ýagdaýa düşdi we biz problema bar, Fransiýa problema bar. Ýene bir ýurduň adyny agzamak islämok diýip ýüzlensek, siz olaryň bizi gorajakdygyna ynanýarsyňyzmy? Olar borçly, ýöne meniň muňa ynamym ýok diýip Trump bellidi. Fransiýanyň prezidenti Emmanuel Macron Trump'yň bu çykyşlaryna Fransiýanyň wepaly ýaran bolup gaýlandygyny aýtdy. Biz wepaly we ynamdar ýaranlar, biz hem edil sol wepalylygy talap etmäge haklydyr diýip Macron bellidi. Ol Fransiýa bilen Amerikanyň harby hyzmatdaşlygynyň Amerikanyň garaşsyzlyk uruşundan bäri dowam edýändigini ýatlatdy. Fransiýa bilen Amerika hemişe birek-birege goldaw berip geldi diýip Macron nykdydy. Fransuz prezidenti 5-nji martda eden çykyşynda Russiýanyň agresiýasynyň we Washingtonyň Ýewropany goramak baradaky pozisiýasynyň ütkümeginiň fonunda Fransiýanyň ýadra galkanynyň Ýewropanyň beýlik döwletlerine giňildilmegi baradaky gepleşiklere açykdygyny aýtdy.